Assalamu alaikum dostlar, doğanlar. Bugün ne? Aygytly ädim kino filminden Aynam, ädim akkordlary we kakuwy. Onu her kim her hilragalya men öz bilişimi, öz alışymy görkezdeýin. Ayım la minordan başlaýar. Kurban olam yarın kadı boyuna. Kurban olam yarın kadı boyuna. Do major. Yani harflavaydan C. Yine de A'ya gelýär. Ýöne men özüm salamla beýlalýan has odan bolsun diýip. Kurban olam yarın kadı boyuna. Yine iki variantynam görkezdiň. Bary bilen men özüm şeýlalýan. 5-nji perdeden. Kurban olam yarın kadı boyuna. Kurban olam yarın kadı. Kurban olam yarın kadı boyuna. Üçüncü perdeden sol major yani G. Bu fa major F. Yine ida gaydiyat. Kurban olam yarın kadı boyuna. Ondan hoş wagt olam onun eýlen toyuna. Onu yine do major alyas. Yani harflavaydamızda C. Hoş wagt olam onun eýlenine re minora geçýär diýem. Eýlen toyu nada ýam mi minora geçýär. Harflaryna E bolýar. M bolýar. M. Serediňizmi? Hoş wagt olam onun eýlen toyuna. Ondan her dem hyzmat eýläp barsam öýüne. Ol re minor ýagny diýem. Her dem hyzmat eýläp başlan. Her dem hyzmat eýläp onuň barsam öýüne. Ýagny her dem hyzmat eýläp re minor diýem. Onuň barsam öýü. Onu ayım la minor. Barsam öýü ne de ýam yine M geçýär mi minor. Ne serediňizmi? Her dem hyzmat eýläp barsam öýüne. Onsoň barsam öldürürler, barmasam ölür. Ol yine de yine do major. Yani harflamızda C bolýar. Barsam ölürler. Onsoň barmasam ölüm. Ne gaýtalama? Muny yine bir görkezdeýin başyndan. Kurban olam yarın kadı boyuna. Ya da yine kurban olam yarın kadı boyuna. Hoş wagt olam onun eýlen toyuna. Her dem hyzmat eýläp barsam öýüne. Barsam ölürler, barmasam ölüm. Indi gaýtalamak. Onu şu mi minorda durýas. Eýem. Ayna can ayna. Yöne
ayema gelsegem bolýar. Odarak bolsun diýsäňizde 5 segem bolýar. Mi'den başlaýar äyemden. Aynacan do major. Yani harflarını si bolýar. Aynacan ayna. Nada yine ayema gelýär. Yine de gaýtalamam. Aynacan ayna. Ondan yankı barsam öldürürler. Ol yine de si, yani do major. Barsam öldürürler. Barsam öldürürler. Ondan diyem, re minor. Barmasam ölüm. Yine de mi minora eyem gelýär. Barsam öldürürler. Barmasam ölüm. Inni kakuwy. Munam her hileti bolsa bolýar, men bir iki görünüşini görkedeýin, haýsy eliňizde oňaýly bolsa alybermeli. Birinji görünüşi. Kurban olam ýarym kandy boýuna. Bu kynel diňe başam barmak bilen asak, önüm kirişlerin hemmesini sıyırsak gowy. Şeýle. Onun tapawuty ýok. Haýsy oňaý bolsa beýle bir barmak bilen alsaňyz hem bolýar. Ýöne barmaklar jemläp alsak hem bolýar. Diňe muň bilen hem asak, ýene de asak. Mene barmaklarym jemläp bolýan, şo oňaýlyrak maňa. Seredin? 1 şeylerek birinci görünüşü. Yine bir görünüşü pitik bilen alsa bolýar. 1 2 3 boldy. 1 2 3 yine birinci bölegi şeýle. 1 2 3 ondan 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Kurban olam ýarym kandy boýuna. Düşündiňiz? Muny alsak, beýle alsak has gowy sebäbi şuňa pitik buramyzda kirişin aşagyna grifada barmagymyz diýen, ondan bir atyň aýagynyň sesini eden ýalrak bolar ýa şonu. Kurban olam ýarym kandy boýuna. Üçüncü görünüşi. Urvalyas. Uramyzda kiriş bilen şu taktaçyga ikisini goşup urýas. Men öňem görkezdim, ýene görkezýän barmagymyň süýeri hemem süýer diýýär menne. Süýeri bilen süýeri. Ine. Bulandyňa urýas, aşak, urýas, aşak. Urýas, onuň pitik bilen aşak. Kurban olam ýarym kandy boýuna. Oğlanlar udaçy, gayrat edin.